don tapılmasa. Dokuşor silse hılgat giymäge, kilim gözel zatdır, don tapılmasa. Aç dırışar, gatynany iýmäge, müşgüldür bişire un tapılmasa. Hasıl umydy var ekin ekene, bu işler mälimdir mehnet çekene. Ayak yalan basa bilmez dikene, neylesin geyere gön tapılmasa. Akılsızlar iş ahirin garamaz, jolvan çigidinden harnup döremez. Ağır meclislere çopon yaramaz, neylesin otyra jim tapılmasa. Yigitlikde herkim eşrette yaylar, başına ya geler, gelmez bu köyler. Diýişdiler nan tapsa, çäresin eýler, müşgüldür iyere nan tapılmasa. Mağtım guly söýmez jedeli, jeňi, ahiriyet azmetdi, köp duşy deňi. Dünýäde ne iş var, bolmaýar soňy, muşakkatdyr tenne can tapılmasa.